Ali bey, bu üniversitetlere girmek için näme şertler gerek? Okuwa girmek için en glavny şertlerden biri de yaş. Misal üçün, käbir üniversitetlerde 30 ýaşyna çenli alýar, käbirler 35 ýaşa çenli alýar. Bulan bölümlere göre de ütkeýändir. İkinji şerti de ýyllyk töleginiň ýarsyny öňden tölemeli. Yani depozit miktarları. Depozitleri köp üniversitelerde yıllık tölen ýarsydyr. Ýöne käbir üniversitelerde $1500 depozit bar, $1000 depozit bar. Okuwa girmek için atestat, 3 ýyllyk baha, zagrampasport, surat, enatasynyň ady şunlar yeterlidir. Okuwa girmek bez egzamin. Ali Baba Akademiýasy üstü bilen okuwa giren okuwçylaryň näme aýratynlyklar bar şondan bir aýtsaňyz? Gözel, ilki başta biziň bilen ýerleşenler üçün biz çakylyk hatyny mugat alyp berýäs. Hyzmat haky alamyzok. Onlaryň dokument tapşyrmasyndan ta kaýta çenli, ondan soň denklik belgesine çenli, adres kaýtlaryna çenli, ekamet işlemlerine çenli hemmesini biz takip edýäs.